Sonra Türkmen halkının milli lideri Kahraman Arkadağımız hem de Prezident Kasım-Jomart Tokayev Türkistan Vizit Center siýahatçylyk maglumat merkezine uğradylar. Ýolugry Kahraman Arkadağımız we Dozlukly ýurdun prezidenti ýadygarlyk surata düşdiler. Siýahatçylyk maglumat merkezine Kahraman Arkadağımız hem de Kazakistan Respublikasynyň prezidenti Türkistan şäheri barada video şekli tomuş etdiler hem de tarihi eksponatlar bilen tanışdylar. Durawap ehengde gurulan Vizit Center Türkistanyň binagarlyk keşfi bilen taýdaş gutgoçýa. Deskanyň bedeginde milli binagarlyk täpleri we häzirki zaman gurulşyk tehnologiýalary öz beýanyny tapýar. Merkezdäki maglumat diwarlyklary we multimedia enjamlary, taryhy ýadygarlyklar, medeni şäherler we piýagatçy ugurlar barada giňişen maglumat berýär. Merkez dürli hyzmatlary, şol sanyna gidirençler we dürli şäherleri guramak boýunça hyzmatlar götürilýär. Şeýlegen bir ýerde yerli senetkarlaryň taýýarlan sowgatlyk önümlerini satyn almak bolýar. Bilim işi Vizit Centeriň esasy wezipeleriň biri bolup durýar. Merkez Türkistanyň taryhyny we medeniýetine bagşlanlan dürli usatlyk sapaklaryny, okuwlary we sergileri gurýar. Bire gelýän mihmanlara Tewitiň kadymy däp desturlary, senetçilik we sunuwaty barada maglumat almaga, şeýlegem interaktiv çärelerde gatnaşmaga mümkinçilik döredilýär. Bundan başga da Vizit Center yerli mektepler we universitetler bilen işen hyzmatdaşlyk alyp barýar we taliplara öz ülkesiniň taryhyny hemde medeniýetini öwrenmek üçin mümkinçilik döredýär. Bu bolsa ýaşlarda medeni mirasa gyzyklanmany kemale getirmäge ýardam edýär. Merkezde işleyen yol veletler mihmanlara her bir deska barada dürlü dillerde giňişleýän maglumat berýärler. Hemde gedirençleriň täsirli geçmegine goşan goşýarlar. Merkez Tewitiň öz borçly medeni mirasyny gorap taklamaga we fiýagatçylyk ösdürmäge ýardam berýär.